Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň başyny prezident mirasyň başlygyny täzeledi. Synçylar Berdimuhammedowyň senzurany saklap galanlygyny belleýärler diýen atlan çap edilen makala we gepleşik çekýär. Türkmenistanyň müftüsi 2019-njy ýyl üçin orada pitresiniň muktary hakyna fetwa çykardy. Türkmenistan we Özbegistan serhet meselesi barada ýene pikir alışdy. Hindistanyň Türkmenistanyň 4 raýaty 4,5 kilograma golay bir kanun gyzyl sewdasynda tutuldy diýen atlan çap edilen makalalarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýlede polisiýa ak bolmadyk awtologary saklamagyny besetdi diýen atlan çap edilen makala iň köp okulanlaryň hataryna girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine Sapar Murat Niýazyň janyny kastetmek synanşygyny aýplananlaryň biri türmeden boşadyrly. Aşgabatyň häkimetleri ýeňiş güni öýsüz itlere garşy görüşdi diýen atlan çap edilen gepleşikler hem girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 18-nji hepde atly foto sergimiz gelýär. Döwrewa Pakistan bloggerler syýasat töwekkelçiligini äsgermezlikde tanqytlanýar. Russiýanyň derňew komiteti odalan uçar derňeýär atly wideolarymyz köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen edilenleriň başyny özüň syny Berdimuhammedow we atlar diýen atlan çap edilen surat çekýär. Bu suratyň aşagyna okujular Berdimuhammedowyň oturan ýerine näçatyň şekiliniň bardygyny sanamaga çalışdylar. Polisiýa ak bolmadyk awtologlary saklamagyny besetdi. Türkmenistanyň aýdym saat senedi siýasalaşdyrylýar. Prezident mirasyň başlygyny täzeledi. Synçylar Berdimuhammedowyň senzurany saklap galanlygyny belleýärler. Türkmenistan we Özbegistan serhet meseleleri barada ýene pikir alışdy diýen atlan çap edilen makalalarymyz hem okujularyň öz pikirlerini aýtmagyna sebäp bolupdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem öz pikirleriňizi aýtmagy, azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýarsyz. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanyny Hepdäniň dowamyna bolan esasy wakalary synlen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 8-nji maýda Balkan vilayatynyň Altynasyr kölüniň çägine gurulýan täze obanyň düýbüni tutmakda barasyna gatnaşdy. Ýaş estradaçylar dabarada Türkmen kölüne bagyşlanan aýdym aýtdylar. Olar ony Bagyt köl diýip atlandyrdylar diýip TDH habar berýär. Neşriň maglumatyna görä bir ýerde giňerimli durmuş önümçilik toplumy gurular. Bu dabara BMG'nyň Türkmenistanyna hemişelik utgoşdurjusy Yelena Panowa, BMG'nyň Merkeza üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň baş tutany Natalya German, UNICEF'iň Türkmenistanyňky wekili Şahim Nilofer, BMG'nyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyňky hemişelik wekiliniň wezipesini ýerine ýetirji Natya Nasvishvili we beýlekler gatnaşdy diýip resmi habarda aýdylýar. Halkara urumlarynyň Türkmenistanyny işleýän wekilleri 28 fevralda Berdimuhammedow bu sebäpden ekologiýa ýagdaýlary bilen tanışannak hem bu ýere gelipdiler. Sonra täze guruljak owa we beýleki desgalar derarly ata-baba ýaşap oturan owalar Akgaýladan göçürilen we wagtlaýan jaýlarda agyr şertlerde ýaşaýan owa adamlarynyň bir näçesi azatlygyň Balkandaky habarçysy bilen uguşdy. Akgaýlada 100den gowrak kozalykly çarwa owasy bardy. Her hozalygyň 30-40 sotuk ýeri bardy. Guýlarymyz bardy. Emma bizi 2007-nji ýylyň aýagynda 2008-nji ýylyň başynda Altynasyr köl gurulyp başlanyny öz gadymy owamyzdan kopup çykardylar. Jaýlarymyz ýykyldy, mektebimiz ýumruldy, çagalarymyz okuwsuz galdy. Emma döwlet biziň halymyzdan habar almagyň pikirini hem etmeýär diýip owa adamlary azatlyga gurrun berdiler. Emma Türkmen häkimetleri owa adamlarynyň bu şikaýetlerine reaksiýa bildirmediler. Täze düýüp tutulan owada 200den gowrak ýaşaýyş jaýynyň guruljagy habar berilýär. Emma ol jaýlardan odal jaýlary ýykylan owa adamlaryna hem beriljegi, eger berilse nähili esasda beriljegi aýdyň bolmany galýar. Häzirki döwürde ýygynalyp, soňra köle uğradylýan Akgaýla suw howdanynyň möçberi 970 milyon kub metre barabar diýip habarlarda aýdylýar.
Türkmen hökümetiniň tasdiklamagyna görä tebigi taýdan süzmek we häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak bilen bu ýere ýygnalan şor suwlary adamlaryň bähwitlerini ulanmak mümkinçiligi döredildi. Emma yerli synçylar şol sany saglyk işgärler bu kölüň ziýandan başga peýdasynyň bolup bilmejegini öňe sürýärler. Aprel ayının başında Balkan vilayetine iş sapar mahalında pazgaly ýagdaýda ýogalan ýazgy jurnalist we şahyr Amanmurat Bugaýewiň azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä bu howdany ýygnalmaly suw ýorly gyzgyn gün astyny bu gormak topraga singmek bilen daşgy gurşagy adamlaryň saglygyna uly göhüm salýar. Ýaz Amanmurat Bugaýewiň bu pikiri bilen Türkmenistanly suw gurulşykçysy Odalky Türkmen ilçisi Nurmuhammed Hanaw hem alalaşýar. Nurmuhammed bilen geçiren gysgaça söhbetdeşligimizi bilelikde diňläliň. Nurmuhammed näşet emeli Türkmen köýlüniň gurrun kän soňlan bir wagtda da ekspertler müň ekologiýa manziýanyň bardygyny sebäbi uly meçherde suwun bu gorup aral meselesi ýaly bir mesele boljagyny ekologi meseleler çylsylmlaşdyrajagyny aýdýarlar, emma Türkmenistan o urýada şo taýdy. Odaly bilen ekologiýa nähil täsiri bolar siziň pikiriňizçe suw guruş sökmünde öňkü aýtsaňyz. Gysgaça. Kısaca aytsam ekologiya ziyan verir. Näme üçin diýseniz tebigaty el ursaň, onu da şolar ýaly zeýkeşleň şor suwy, ýa-ni kimikatly suwlar ol ziyan ýetirmekden başga hiç peýdasy ýok. Onuň oň töweregini owarup adamlary ýaşatmak. Şolar üçin uly ziyan. Ol sen ýa-ni bir adama ziyan ýetirjek bolsaň, şondan diýinjek bolsaň, onu şol owa göçürämeli. Näme üçin diýsen, şo suwun täsiri, suw onuň şu mahalym öň saýy döwrüne diýen ýaly başlanypdyr şoda. Ýöne o ýerde o mahallar amin töweregindäki owulaň zeýkeşleri gelip şoýry goýmaly. Maro bolsun ki gelip şoýry goýmaly. Ahalynky näme üçin diýsen öň ýanky zeý suwlar ýöne gumoga öwürläýär. Ol tutuş garawymy diýen ýetirjek. Onuň hem merik ýetirmediýäligine bir ýerek güýşürip ýanky uly kanallar, zeýkeş kanallary goýup, şolaň suwam ýanky öle goýarýaly. Ýöne bu mahal on ýaly zeýkeşler ýok, suw ýok. Şoň üçin o köýl gurap, ýene de aralyň ýagdaýy geler. O ýanky çymýalym, o da birinji nowatda şo ýerdäki owa gurulyp ýaşaýak adamlara uly ziyan bar. Ikinciden hem umumy ekologiýa ziyan bar. Indi şu ikinci tarapdan şu taýda öň golaýyny ýaşaýan owa adamlarym göçürilip berdiler, olara bir jaý kompensasiýasy berilenok. Bu Türkmen kanunçylygy boýunça olara kompensasiýa berilmelimi? Hay o ýanky o ýerdäki ýaşaýan adamlary göçürip, olaň jaýlaryny ýykyp kompensasiýa berilmezlik ol Türkmenistanyň keseli. Ol diňe olawda däl, Aşgabatyň özüne näçe jaýlary ýykylyp kompensasiýa berilmedi. Şoň üçin gen görmeliler ol bu hökümetden. Näme üçin diýseniz kompensasiýa bermek üçin adamlaryň alajasyny etmeliler. Adamlaryň alajasyny etmeseň, eline kızadynam alsaň, jaýyny ýyksaň, kompensasiýa da bermeseň, o şonu nähil adamlaryň alajasyny edilýäni görnüp duran zat Türkmenistanda. Hormatly dinleýijiler, bi Nurmuhammed Hanawyň pikiri. Olar diri workoň kampaniýasy tanymal Türkmen dissidenti. Aşgabatdaky 12-nji ýyl protestleriniň guramçylarynyň biri bolan Gulgelli Ananýazow 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymyny Hazaryň kenarynaky Garabogoz, Odalky Bektaş şäherini sürgün edilenligini habar berýär. Ananýazow 2008-nji ýylyň Tomsuny Norwegiýadan bosgunlukdan donanyp gelenini, köşdä köýlerini tutsak edildi we şol ýylyň oktýabryny Türkmenistanyň ýokary suw tarapyndan serhetden bir kanun geçmekde günäli tapılıp 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Halkara hukuk toporlarynyň koalisiýasy Türkmenistandan alan maglumatlaryna salgylanyp, Ananýazowa garşy Odalky türme möhleti tamam bolmadyndan sehel wagt öň täze hökümüň çykarlanlygyny we oňa goşmasy 5 ýyl sürgünlügiň berilenligini habar berýär. Gulgelli Ananýazow 2008-nji ýylda tutsak edilenler görmedik garyndaşlary mart aýyna onuň bilen täze tutsakxanasyny ilkinji gezek duşmak mümkinçiligini aldylar we oňa eşik azyk gowşuryp bildiler diýip olary diri workoň kampaniýasynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de Ananýazowyň garyndaşlarynyň soňky 2 aýda onuň bilen telefonyna gurlaşanlykları habar berilýär.
Gulgelli Ananiyazov ilkinji gezek 1990-njy ýylyň 12-nji ýulunda Aşgabatda hökümete garşy guralan protest aksiýalary sebäpli tutsak edilip, bu işin çägini dürli möhletlerde ýyl kesilen 30-a ýakyn protestçiniň arasynda 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 12-nji ýul protestler sebäpli ýyl kesilenleriň 20 golaý 1996-njy ýylyň ýanwaryny prezidentiň günä geçiş çasyny azatlyga çykdy. Emma Ananiyazov şol wagt günäsi geçilmedik we soňra Aşgabat 8-ligi diýip adalan tutsaglaryň biri boldy. 1999-njy ýylda günäsi geçilen we 2002-nji ýylda Norwegiýadan gaçyp atalgalan Gulgelli Ananiyazov şol ýyl azatlyk bilen söhbetdeşlikde türkmenistanylaryň birleşip öz hukuklary uğruna göreşip bilmezliginiň olary garyplykda we minnet aslynda ýaşamagy mezur edýändigini aýtdy. Gulgelli Ananiyazov 2007-nji ýylda häkimiýet çalşandan soň azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ahir kanunlaryň işläp başlajagyny, her gün günüň dowjagyny anansiýaly ananýanyny aýtdy. Emma ol soň azatlyga türkmen häkimiýetlerinden ýyzyna dolanmak baradaky ýüzlenmelerini hiç bir jogap almanyny görüň berdi. 2013-nji ýylda döredilen olar diýri Orkanyň kampaniýasy Ananiýazowa garşy çykarylan hökümi bir kanun niwatlandyrýar we türkmen häkimiýetlerini onu hayal etmän sürgünlükden oşadyp maşgalasyna gowuşmak üçin Norwegiýa gitmegine mümkinçilik töretmäge çagyrýar. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, gepleşiklerimizi tutsaglyk möhleti uzaldylan türkmen dissidenti Gulgelli Ananiyazov bilen 2004-nji ýylda geçirilen uly gowrumly söhbetdeşlikden gysgaçyk bir bölegi eşitdirmek bilen dowam etdirýär. Oppozisiýanyň esas kynçylygy nämede? Onu hemmämizem aýdýas, menem näçegede aýdýan şo oppozisiýaň halkyň bagtyny ýatyrýan agdalalyk. Siz biriniň başyny etegine salyp baryp bilmegi ýetenek diýdiňiz. Emma Boris Ýykmuratov şu ýurda gitmeden öňe biz baryp ýurdumuzy halas etsek, biz başymyzy etegimize saljak ýurdumuz üçin diýip öz internet saýtyna ýazyp, ahyrynda da ýurda gitdi. Emma Boris Ýykmuratow gollog bolmady. Muňa nähil bar ýa-ni? Boris Ýykmuratow birinji bilene öňkü ýankymen diýişimmäli halk bilen gatnaşyk ýetenek. Şo zady ýok. Bir ýan tarapynda da edilmen ananyp biljekler ýöne ananmanyp biljekler ýanky ýarag agdalynýa bir barmyşyn şoň ýaly diýe. Emma bu zady öz ýurdumyzy biz ýygyny ýarag bilen gaýtaryp almalylar. Biz öz diňe halk millet ýeke zady diýmeli. Meselem biz nerede bolly gutardy şoň prezident ýok. Şu millet köçäde çykmasyn. Ol baryp köşküne de barmalylar. Bunu nähil protestiň nähil formasy bolup biler. Ine Gürjistanyna Mikhail Saakashvili baryp Eduard Shevardnadze sen işden çekilip ol haçandan soň hemme kişi aýdyp otyr, şo millet gowatgyny bilmez. Şo millet ýere sokulan millet, inni näme diýsen o millet çydar diýip. Inni şoň bir ýanky bir açarjygy bar. Meselem hiç ýerigem gitmeler. İlki ýanky Gürjin lideriniň hem kim bilýär ilki şo nedendir. İlki bir köçäňe çyksa bora, goňşularyň bilen ýüzbe-ýüz dursa bora, diňe her 5-nji gün meselem köçä çykjak. Ýöne öz köçäme gapyda oturjak. Hemme jaňam görüp otyrsyň. Ana biriniň ereneginden tutup äkidip barýarlar. Milisiýa meselem. Bar goňşy seredip dur. Nähile äkider? Bu näme beýlýär? Ine men gaýra köşä bardym. Jaýlar ýykylanna. Olaryň hemmejeti Gulgelli inni meni ýyller gullog diýýän tutýar. Agan gullog diýär senem inni olaň adam sowallyňmy diýip, ýanky häkimligiň kimi diýip. Men ýok, inni men iler köşeli bolagada gaýra köşelleň öýleri ýykylyp otyrga, bir gaýratlaň birem gelip sorama daý diýmedi ýaly men bir aýlan çykaýyn diýdim. Ha dün tegelik stol geçirýärler. Ýurduň daşyna oppozisiýa bilen Azatlyk radiosu. Ana şonu aýdýarlar inhe kanal geçirjekmişin, derýa geçirjekmişin şäheriň ortagyndan. Oň pikiri derýada däl. Oň pikiri köçelerem däl. Oň ýeke pikiri şu öň oturumly, dogan garnyş bolup bir bütewi owa ýa-bir rayon bolup ýaşaýan milletleri bölüşdirmek ýollaryň üstü bilen biri-birine eli etmesin. Hakyny, hukugyny
talap edende üýşmele. Şo üýşmeklik bolmasyn niýlik geçirilýär o zatlar. Hormatly dinleyijiler, Gulgelli Ananyýazow bilen 2004-nji ýylda Norwegiýada ýaşaýan wagty telefon arkaly geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlygyň kawulla kawarçysy Şaymerdan Ulmurady geçen hepde saglyk syýahaty bilen Hindistanyna bolup geldi. Biz ondan ol ýerde göreneşdenler şolsanyny türkmenistanlylar bardy, gurrun bermegini haýyş etdik. Dogurdanam Şaymerdan uly, "Ýen seniň özüňki Hindistanyny nämeler gördüň türkmenistanlylar bilen baglykda? Şolary bir de gurrun berseň." Awa menem şol saglyk syýahaty sebäpli Hindistana sapar edipdim. Hindistanyň bir näçe keselhanalaryny gördüm. Keselhanalaryny ýakyndan gördüm. Awgallara otaya özlerini bejertmek üçin barýarlar, köp barýar mejburi ýagdaýda, çünki Awganistanda bir mümkinçilik ýok. Ýöne men aýratyn bir täsin galan ýerim şu Türkmenistanlylary köp gördüm. Keselhanalarda özlerini bejertmek üçin keselhanalara gelipdirler. Men olardan soradym, Türkmenistanda mümkinçilik bar, keselhanalar bar. Siz bir ýere gelmäge näme üçin mejbur bolduňyz diýsem, ýok, oňany mümkinçilikler ýok bu ýerde. Biz şu Hindistana gelip ölümüzi bejertýär, näsalamyzy bejertýär diýip şo diýip gurulmadylar-da. Inni Şaymerdan bagyşly sözüňe bölen köp diýeňizde siz nämen gözeňizde tutýaňyz? Baran ýerleňizde näçerak türkmenstanly näsa gördüňiz öz saglygyny bejerdiýän? Sanlaryny aýtsaňyz bir sen bilen. Sen bilen aýtsam men Max diýip bir ilki keselhana diýip iki keselhanany gördüm-de. Şu iki keselhanada azyndan bir 50 Türkmenistanlyna gördüm men, 50 Türkmenistanlyny. Şolar köp gelip gitýär, uktusanam aýallaram bar, arasynda çagallaram bar. Şol bir ýilik keselligini bejertmek üçin gelen bir aýal bilen gurleşdim. Ol şu çagamyň ýilik getmeseligi bar, şonu bejertmek üçin geldim diýdi, bärde diýdi. Köp pul çykdyjy etdim, bir $50,000 boly çykdyjy boldy diýipdi. Ýöne ol netije berdi, bärde şol saglygyny barladym diýdi. Ýöne şol mümkinçilikler Türkmenistanda ýok diýdi. Ondan soň şu ýürek operasiýasy beýleki meýde aşgadan keseller üçin otaya köp tutýar ekenler. Şol keselhanalarda köp adamlar gördüm da her indi 50 adam her keselhanada bolsa köp bolýar, az bolmaýar. Inni Şaymerdan uly, siz olan şu maliýe ýagdaýlar, mümkinçilikler barada gurleşdiňizmi? Türkmenistanyň gelip şu $50,000 meçörüne ýa $40,000 meçörüne şeýle ulum meçörde pul çykdyjy edip olar saglyklaryny bejerdip bilýärmi dogrudan? Şol aýal maşgala gurrun berdi, şol oglumy bejertmek üçin diýdi, men dogan garyndaşlaryndan, kom garyndaşlaryndan karz aldym diýdi. Şolar meňe ýardam etdi. Şolaryň ýardam bilen saglygyny bejertýän diýdi. Şol meňe başartmady diýdi. Köp pul çykdyjy bar Hindistanda. O uly keselhanalar da o ýeke Türkmenistanlanda, Özbegistandan, başga ýurtlardan, Arap ýurtlaryndan, Afrika ýurtlaryndan otaya öz saglygyny bejertmek üçin gelýänler köp eken-de. Şaymerdan uly, eýtim Türkmenistanlylar bir Hindistanyň keselhanalary bardy, maglumaty nerden alýarlar? Olar näme esasynda şol ýere gelýärler? Olary Türkmenistanyň bir Hindistanyň keselhanalary bardy, maglumat berýän adamlar barmy ýa bu ýerde bir araçylar barmy? Bu nähil bolup geçýär? Türkmenistanylar nädip Hindistanyň doktorlary tapyp bilýärler? Olaryň gurrun berişine görä biz ilki şu internet arkaly olar barlaýas, internetden tapýas, internetden mana şu Lukman näsalygy bejerip bilýär diýip şonu bilip öňünden wagt alyp soň gelýär. Şaymerdan onlar Hindistanyny nähil düşünýärler? Bir elbetde Hindistanyň doktorlar internet arkaly tapýan bolsalar bir ingliz dili arkaly tapýan bolmalylar da. Eýsem Türkmenistanyň gelen adamlar ol ýere ingliz dilini bilýän bir adamyň ýerine düşüp gelýärlermi ýa başga bir çykalgy barmy bu ýerde? Olar nädip düşünýärler Hindistanly doktorlarlaryň? Olar Türkmenistany bilen o ahry. Indi Türkmenistanyň gelýänler az ýarym ingliz dilini bilýänler bar eken-de ýöne şu keselhanalarda ýürite şu terjümanlar bar, orsça terjümanlar, orsça dilini bilýän terjümanlar bar. Şol terjümanlar tutýar eken olar. Terjümanlar olara ýardamçylyk etýär, bile gatnaşýar, doktoruň Lukmanyň ýanyna barýar, ondan soň beýleki barjak ýerine nire bolsa eltip şu terjümanlar kömek etýär eken. Hatta şol terjümanlar türkmençe öwrenip başlandyr. Men bu täsini galandadım. Türkmençe de öwrenip başlandyr orsçaryň ýanynda. Sebäbi talap isleg bardyr, müşteri bardyr. Ýagny bazar bar da türkmen dili üçin.
Türkmen dilçine Azerbaycan Türkmen dilçinde dünyanın köp ýurtlaryndan gelýär ekenler. Ýöne Türkmenistandan hem gelýärlerini men şaýady boldum. Dogry. Indi Saýmerdan bir Hindistanlar bir saglyk syýasaty arkaly adam çekip gadan jedip bilmek mümkinçiligi nädip gadandypdyrlar? Bular nädip bir awra ýalypdyrlar? Nähil gurnapdyrlar saglyk hyzmatyny? Olardan nähil tejribeler alyp biljek? Mysal üçin Türkmenistan. Şu arada näme aýdyp bilersiňiz? O taýda uly şu hususy keselhanalar gurulypdyrda, hususy keselhanalarda şu uly lukmanlar bar, şu lukmanlar ýokary bilim alan lukmanlar, şol lukmanlar bejergi, gowy bejergi berýär. Şonu Türkmenistanyň gelenlere maňa gurrun berdi, biz internet arkaly şonu öň barladyk diýipdi. Şu lukmanlary barlaýas. Şu taýdan kaýsy lukman haýsy derde derman edip bilýär, haýsy derde bejerip bilýär. Şonu görüp biz söýüp soň gelýär. Onuň wagt alyp diýdi. Yani keselhanalary var. Mesela bir dilinin özünde bir näçe keselhana var. Yani ulu keselhana. Türkmenistanlar bilen gürleşemde şu merkezi Aziýa ýurtlarynyň hususan hem Özbegistandan şu kiçi lukmanlar gelip ýokary bilim alýar eken bärde Hindistanda gelip de. Şol Hindistanlılar Ýurop ýurtlarynda Amerikada ýokary bilim alyp gelenden soň ol Hindistana gelenden soň olardan tek maliýe ýani salgyp zat alan ýok Hindistan hökümeti. Çünki şu salgyp almasa olar hüweslenip şu ýerde keselhana gurup keselhanada işleýär eken şu ýokary bilim alan lukmanlar da ýurda gitmän. Soň şonuň üçin hem olary hüweslendirmek üçin olardan maliýe zat alman, salgyp alman şu ýerde keselhanalarda işlemegine mümkinçilik döredipdir. Hem şu keselhanalaryň gurulmagyna mümkinçilik döredipdir Hindistanyň hökümeti de. Onda şu hususy keselhanalara, husus saglyk hyzmatyna hökümetiň, döwletiň gollaw bermek esasynda daşary ýurtlardan näsaglar çekip, olaryň soňundan belli bir derejede salgyt bermegine, ýurda bir girdiji getirmegine de mümkinçilik açylypdyr saglyk hyzmatynyň üstünden. Ben bir şu saglyk syýasaty diýenýäne bir mümkinçilik döredin Hindistan hökümeti saglyk syýasaty. Mysal üçin saglyk üçin sen wiza aljak bolsaň, wiza ýeňiliklerini döredipdir de. Aha. Saglyk üçin aljak bolsaň, ondan soň bir ajjak zadym şol Tajikistandan, Özbegistandan şu ýere lukmanlar gelip şu Hindistanly lukmanlaryň ýanynda bilim alýar ekeni. Dogry. Men Türkmenistanly adamlardan soradım, eger Türkmenistandan şey dip gelip bäze bilim alsalar gowy bolmazmy diýsem, ýok dedim ki, berde bilim alan ýok, başga ýurtlara gitdiýe bolmasa şeýerde bilim alsa gowy boljak diýipden şöý diýdi. Onda Türkmenistan şu Hindistanyň tejribelerinden kän peýdalanmaýar resmi derejede. Diňe halk derejesinde peýdalanýar, şeýlemi? O şu Türkmenistanlaryň gurrun bermegine göre Özbegistanlılardan köp ýere gelipdäni şu Özbegistanly lukmanlar ýokary bilim alýar diýip gurrun berdiler. Saýmerdan Umrady programmamyzda gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Waliýa sag bolun. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen Hepdäniň zeminiň nobatdaky sanyny geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.